Boýunça. Hawa, Eýranyň hasaby boýunça, käbir ýurtlaryň hasaby boýunça Türkmenistan ata Watanymyzda bolsa 2020-nji ýyl milady hasap edilýär. Ýöne Nowruz Nowruz baýramy bellenýär. Nowruz baýramam 1991-nji ýyldan bäri bellenip gelýär. Bu has gowy zat. Bu baýramçylyk, toýçulyk has gowy zat. Her kimiň gapysynda toý bolsun, tomaşa bolsun. Ýüregiňizde besleýän gowy arzuwlaryňyz bardyr, ýagşy niýetleriňiz bardyr. Bir ol has gowy zat. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýerler. Ata Watanda öz bilşiňiz ýaly mydam toý, baýramçylyk, durmuş toýy ýa resmi döwlet tarapyndan toýlar, Täze ýyl diýilýär, Nowruz baýramy diýilýär, ondan soň Gurbanlyk baýramymyz bar, Oraza baýramlarymyz bar, Haly baýramymyz bar, Gawun baýramymyz bar, Bugdaý baýramymyz bar. We belli bir şahyrlarymyzyň, beýik şahyrymyzyň biri Magtymguly atamyzyň baýramlary bar. Bu has gowy zat baýramçylyk, toýçulyk zat bolsa, her bir döwletiň gapysynda, her bir türkmeniň gapysynda bi arzuwlar, bi häzirem gelejekde bir ýagşy niýetliňiz bardyr, arzuwlaryňyz bardyr, oglanlaryňyz Ogluňyzy öýerjekdirsiňiz, gyzyňyzy durmuşa çykarjakdyrsyňyz, ýa okuwa iberjekdirsiňiz, jaý salynjakdyrsyňyz, maşyn edinjekdirsiňiz, bu has gowy zat. Oňa ýeterlik zat ýok. Her kim arzuwy hasyl bolsun, ýagşy niýetde, ýagşy arzuwda bolaýlyň. Mydam ata Watanymyz ýaly parahatçylykda, agzybirlikde, birek-biregi sylamakda, hormat goýmakda bolaýlyň. Bu has gowy zat. Hawa. Aýtmana, diýmäne zat köp. Hasam men öz tüýs ýürekden Türkmenistan ata Watanyň ýolbaşçylaryna, organ işgärlerine, edara işgärlerine, ýönekeý işgärlere has salam aýdasym gelýär. Nowruz baýramyny tüýs ýürekden gutlasym gelýär. Hemmäňize jan saglyk, ýurt parahatçylyk bolsun. Hasam biziň Prezidentimize, Arkadagymyza, Arkadagymyzy biz sylaýas we sylarys hem, sebäbi Arkadagymyzy sylasak bizem ol-da bizi sylar, biz döwletimizi sylasak döwletem bizi sylar. Bizem birek-birek sylagda bolaýly, hormatda hormatda bolaýlyň. Hasam döwletimiz Türkmenistan ata Watanymyz parahatçylyga üns berýär, agzybirlige üns berýär. Ýaňy bir aý mundan öňde Türkmenistan ata Watanynda bolup geldim. Hasam sylag hormatlary, adamlaryň birek-birege gatnaşyklaryny, sylaglaryny, toý tutuşlaryny gördüm. Hasam begendim. Men parahatçylyk ýurtda bir buýsanyp guwanyp gaýtdym Kanada döwletine sebäbi men bärde raýatym bolansoň türkmen Kanada raýaty bolansoň Kanada öwrüp gelmeli boldum. Nesip etse bir ýaşamaly ýurt diýseň parahatçylykly narkotikden arassalapdyrda diýseň adamlar erk arkaýyn ýaşaýarlar, oňa guwanýan, buýsanýaryn. Şu erkinligiň, arkaýynlygyň, parahatçylygyň gadyryny bileýliň. Özüňiz görüp otyňyz, demokrasiýa diýip ýa-da parahat neme adam hukuklaryna ýetmeli dürli-dürli kepler bilen, syýasy oýunlar bilen, zat bilen goňşy ýurtlarymyzyň başyna näme oýunlar getirip ýörler. Muny has özüňiz gowy bilýäňiz, gowy düşünýäňiz. Oňa mysal Yrak, Owganystan, Eýranyň öz içi häzir ki bolup duran ýagdaýlary özüňiz görüp otyňyz. Ondan soň ýaňky Siriýa ýa Libi, Ýemen, Ukrain, Çeçen nähili şo ýurtlary bulaşdyrýarlar. O ýurduň bulaşdyrmagynyň sebäbi hemme zat rol oýnaýan zat. Döwletiň iliň-günüň baýlygy, nefti, gazy, togy şoňa göz tikýärler. Eger şo nefti, gazy, togy ýa baýlyklaryny şolaň öz isleýän bahalaryna berseler, onda o ýurt parahatçylykda bolýar. Ol demokratik bolýar o ýurt. Emma bermese, olar ýurtlarda demokratiýa ýok, adam adam horlamaklar bar we dürli-dürli pikirler zatlary o ýurtlara şartaklar atýarlar. Radiolaryny düzeltýärler, özüň görüp otyrsyňyz radioçyklar bar. Telewizordan şeýle çykyş edip otyrlar, häzir şindi o taýdan bu taýdan ýutublaryň üsti bilen çykyş edip otyrlar. I ýurduň içini bulaşdyrjak bolup. Eger-de ile-güne hyzmat etjek bolsaň, eger ýurtda daşarda ýurtda ýaşap ýören bolsaň ýa ýurduň içinde-de ýaşap ýören bolsaň, ýurduň içinde-de şol hyzmatlary edip bolýar. Ýurduň daşynda ýaşap ýören bolsaňam okyjy okap ýörenler bar. Olara hyzmat edip bolýar, iş tapyp bilmeýänler bar, iş gözläp ýörenler bar we dürli-dürli ýagşy niýetler bolup, gowy dogry maslahatlary olara berip bolýar. Biz elimizden gelen işleri edip bilýäris. Şonuň üçin ýaşasyn ata Watanym, ilim-günüm, türkmen sähram, dogan-garyndaşlarym, dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz men size. Guwanýan, buýsanýan, buýsanmanda guwanmana hakly, sebäbi parahatçylyk ýagdaýda her her bir zat alyp barýaňyz, her bir arzuwa, ýagşy niýete zada-da bir günde ýa bir aýda ýa bir ýylda ýetip bolmaýar, ýawaş-ýawaşdan oňa ýetip bolýar, oňa ýyllar gerek, wagt gerek. Hawa, şonuň üçin geliň birek-biregi sylaýlyň, döwletimizi sylaýlyň, guwanaýlyň türkmen milli baýdagymyza, milli ýurdumyza, parahatçylygyna, agzybirligine, birek-birege sylanyşlygyna. Özüň görüp otyňyz, ýurduň içinde bir kemçilik zatlar bar bolsa, mysal üçin, işsizlik, gidip türkmen pasportyny, milli pasportyny berýärler, nirde ýaşajak bolsaň, nirde işlejek bolsaň, öz erkiňde diýip, ýagdaý döretýärler, şert döretýärler. Ýurduň içinde-de şu şertlerem ýawaş-ýuwaşdan dörederler, bir birden döredip bolmaýar, sebäbi öňräk bir döretdiler, biziň bar wagtymyz Türkmenistanda, onda-da dini düşünjelerden, ondan başga bir söwda edip ýörenlerden, täjirlerden zatlardan gelip adamlary zaýalamak boldular, o-da narkotik serişdeler bilen, ondan dini düşünjeler bilen, başga dürli-dürli pikirler bilen, indi şo şo zatlar içinde ýurduň içinde arassalanypdyr, häzir şo ýagdaý ýok, diýseň begendim asudaçylykdygyna. Her bir kynçylyk, her bir meseläni sabyrlylyk bilen, ýagny parahatçylyk ugry bilen çözüp bolýar. Men öz ýüregimdäki, ýüregimde beslän arzuwlarym bar. Ýagşy niýet, ýarym döwlet. Hem her bir türkmeniň gapysynda toý bolsun, tomaşa bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Birek-birege Nowruz baýramyny gutlaň. Baýramçylyk bir bahana bar birek-biregi görmäne, aragatnaşyk açmana, bir dynç almana, bir gülüşmäne, degişmäne, arzuw etmäne. Adamzat ýagşy niýetde bolýar, ýagşy arzuwda bolýar. Şu hemmäňiziň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Indiki ýyllara Hudaý ýetirsin, indiki ýyllar diýmek bizde Iranda, Owganystanda, şo goňşy käbir ýurtlarda gaty täze ýyl diýip bellenýär. O-da 1399-njy ýyl indi ädim atyp barýas. Onam şonam täze ýyl diýip bellenip, onsoň birek-birege täze ýyl gutlanýar. Türkmenistan ata Watanymyzda bolsa Nowruz baýramy ýa Özbekistanda, Gazagystanda, Gyrgyzystanda Nowruz baýramy bir baýram diýip, ýagny ýagny aýtsam bir pasyl çalyşýar, ýer janlanýar, adamlar janlanýar, tebigat janlanýar, heýwanlar janlanýar. Adam bir tebigaty, ýaşaýyş durmuşy gyşdan soň başga tüýsli bolýar. Inşallah mydam günüňiz, ýaşaýşyňyz, durmuşyňyz mydam bahar ýalak bolsun. Birek-biregi sylamakda, hormatda goýmakda, aragatnaşykda, geçirimlilikde Şo ol has gowy zat birek biregi sylasak hormat goýsak her gapysy toý bolsun tomaşa bolsun her kimiň öýi ýaşaýyş durmuşy bahar ýalyk bolsun. Häzirçe men siz bilen hoşlaşýan ýöne bir öz bir ýürekdäki ýüregime beslän arzuwlarymy aýdaýyn diýdim siz bilen böleşeýin diýdim sag boluň hoş toýda görşeýliň hasam men Türkmenistan ata Watanymda dostlamy, dogan garyndaşlamy, daýylamy, ýegenlemi, çykarlamy, daýy daýzalamy we tanyş bilişlemi kim bilen men bilen oturyşan bolsa, gülüşen bolsa, degişen bolsa, gawy günler gawy günlerimiz şoň ýaly bolsun. Hoş sag boluň häzir.